Yaponiya saparynyň çäklerine soňra hormat prezidentimiz Tsukuba Üniversitetiniň prezidenti Nagata Kiyosuke bilen duşdy. Duşuga iki ýurduň resmi wekilet agzalary gatnaşdylar. Üniversitetiň ýol başçysy duşmagy döredilen mümkinçiligi üçin hoşarlyk bildirip, hormat prezidentimiziň şu gedekki saparynyň bilim ilgamyna ýola goýulan gatnaşyklary hasa pogtalandyrmaga ýardym berjekdigini önem bildirdi. Hemde pursatdan peýdalanyp, türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagamda mehirli salamlygy we iň gowy arzularyny beýan etdi. Şeýlekem Nagata Kiyosuke döwlet başçylaryny Expo 2025 bütün dünýä sergisinde Türkmenistanyň milli gününiň açylmagy bilen gutlady. Hormat prezidentimiz Nagata Kiyosuke bilen duşýanyna şatlygyny aýdyp, Türkmenistanyň Ýaponiýa bilen iki taraply gatnaşyklary ösdürmäge we berkitmäge uly üns berýänyny bellädi. Hemde Gahrman Arkadagamyň salamly getirdi. Duşuň başyna bellenşýäli häzirki wagtda iki döwletiň arasynda gatnaşyklar tiýatry diplomatik, töwda ykdysady we medeni ynsanperwer urlar boýunça ilgiderli ösdürilýär. Türkmenistan bilen Ýaponiýanyň arasynda bilim ilgamynda da netijeli hyzmatdaşlyk alınıp barylýar. İki ýurduň ýokary okuw mekdepleriniň arasynda güni hyzmatdaşlyk ýoly goýuldy. Hyzmatda Döwlet Mehmet Azad adynaky Türkmen Milli Dünýä Dilleri Instituty, Türkmenistanyň Ozhan adynaky Engineer Tehnologiýalar Universiteti bilen Ýaponiýanyň Tsukuba Üniversitetiniň arasynda hyzmatdaşlyk etmek hakynda degişli resmi nameler kabul edildi. İki döwletiň ýokary okuw mekdepleriniň arasynda kabul edilen resmi namelere laýyklykda dürli çäreler ýygyderli geçirilýär. Bundan başga da şu ýylyň aprelinde Türkmenistanyň bilim ministrligi bilen Ýaponiýanyň Tsukuba Üniversitetiniň arasynda vodorod energiýasy boýunça birlikdäki almy barlyklar babatda hyzmatdaşlyk etmek barada ýödary düşünmek hakynda ähtnama güni video aragatnaşyk arkaly gol çekildi. Nagata Kiyosuke bilim ilgamyna iki taraplyň hyzmatdaşlygyň Gahrman Arkadagymyz tarapyndan binýadynyň goýulandygyny we häzirki wagtda hormatly prezidentimizin ýol başçylygyny bir hyzmatdaşlygyň ýygyderli ösdürilýändigini kanatdan bilen bellädi. Hemde bunyň üçin döwlet başçylygynda hemde Gahrman Arkadagymda hoşallygyny beýan etdi. Hormatly prezidentimiz Türkmenistanyň Ýaponiýa bilen gatnaşyklary geljekde de netijeli ösdürmek üçin birlikdäki işlere dowam etmäge hemişe taýýardygyny aýdyp, iki ýurduň arasyndaky dostlugynyk gatnaşyklaryny berkitmek babatynda edýän şahsy tagallar üçin Tsukuba Üniversitetiniň ýol başçysyna minnetdarlyk bildirdi. Duşuň başyna hormatly prezidentimiz de Tsukuba Üniversitetiniň filosofiýa ilimläriniň hormatly doktory diýen akademik derejesiniň degişli diplomyny goşurmak dabrasy boldy. Tsukuba Üniversitetiniň ýol başçysy hormatly prezidentimizin bilim ilgamyna hyzmatdaşlyk ösdürmekde bitiren hyzmatlaryny gözeňe ötüp, bir hormatly ady takmak baradaky çözgüde gelinendigini aýtdy. Hemde davrly ýagdaýda döwlet başçylarynda diplom gowşurdy we Gahrman Arkadagymyň bu üniversitetiň hormatly doktor bolup durýanyny we giňerimli döwlet teşi bilen bir hatarda hemişe almy barlyk işlerini uly üns berýändigini bu ýysanç bilen bellädi. Hormatly prezidentimiz Ýaponiýanyň Tsukuba Üniversitetiniň filosofiýa ilimläriniň hormatly doktora derejesiniň berileni üçin tüýsürekden minnetdarlyk bildirip, bu ýysylagyň öýüzi üçin uly hormatdygyny we Türkmenistan bilen Ýaponiýanyň arasynda alınıp barýan gatnaşyklaryň, hyzmatna bilim ilgamyna gatnaşyklaryň ýokary derejesini beýan edýänini aýtdy. Duşuň ahyryna hormatly prezidentimiz hemde Tsukuba Üniversitetiniň ýol başçysy birek berege iň gowy arzularyny beýan etdiler.